Salam. Men Mardan 1972 ýylda doğuldum. Yaşayan yerime adım aýtsam belki tanamaklar mümkün. Kim halajak, kim halamajak ýöne men erwedişildim ok. Özüm hakda aýtsam men çağalykdan ejemin kakamyň elini öldüm. Biz 6 çağa 4 gyz 2 oğlan. Menden ulagam var. Çağı wagtymyz hezileken nädip ulalanymyzy bilmedik. Soň yetişdik. Ağam öýürdük. Tügelime Hudaýa şükür alan gelinimiz gaty gowy. Häzirem gelinece barly däli dogan ýaly gatnaşýar. Ýöne ağam bilen gelinecemin hiç çağaty bolmady. Goda geldiler maňa da durmuşa çykdym. Gaýdyp gelemde gelinecemin gussaly gözlerini göremde bir zat diledim. Allah canım. Allah can. Ağam bilen gelineceme haçan perdent bersen maňa da şonu berdiydim. Ýöne gynansagyň bolan hiç perdenti bolmady. Dilege düşünýäli menken bolmady. Soň olar 7 ýyldan soň bir oglançyk ogullyk aldylar. Öz çağalary ýaly gowy görüp ulartdylar. Soň özümden kiçijigim durmuşa çykardyk. Ýöne 2 ýyl gowrak ýaşaşmanam aýrylyşyp geldi. Eline de bir ýaşdan gowrak gyzy bardy. Gowrasynda da 2 aýlyk bäbek galypdy. Olany aýyrtmak çowurly. Ýöne men özüm olaryň aýyrtma diýdim. Ene bäbejik dogdy. Kiçik şeýle bir gowjady. Ýöne ulalyp başlantyň bildirdi. Çağaň aňy gece ötýän ekeni. Ýagny kemli bolýar. Çağam gaty gowurýar. Olam men gowurýar. Ýollaşymam däli ýa-da kemli diýen okdy gaty söýýärdi çağamyzy. Ýollaşym bilen gaty gowduk. Çağamyzy bileje ulandyp gelýärdik. Eýdip beýdip günümizi görýärdik. Oglanjygym öýlendirdik. Gelinimiz 40 çyliden çykyp gaýdyp gidenine jygym bir gedek bir ýerik barýaka öňünden 2 tane içkili çykýardy jygyme topulup onu bıçaklapdyrlar. Jygym janyň ýatyş şuwatam gözüňden giden ok. Jygym balnitsada 40 gün ýatyp ýogaldy. Gelinjigi toýlu galypdyr. Ýöne ejem bäbejigi bolandan soň gitdi. Senin tek ýaş, durmuş öňünde diýip çağatyny ýalwaryp alyp galdy. Olam oglançyk. Onam ağam bilen gelinejem aldy. Tügelime 2 oğlumyz boldy diýip çağalaryny gaty gowy edýärler. Şeýdip ejem jan jigimden soň ýykyldy. Soň olam ýok boldy. Oğlum öýden çykan okdy. Oýunjak oýnap oturýardy. Çağam kemli bolsa da gaty arastajady. Çörek ýenine de geýenişiklerim arastaja gedýär. Soň birden ýollaşym ýok boldy. Ýok boldy diýip habar geldi. Dawlenyýeti galypdyr işte, işläp ýörkä. Oğlum 19 ýaşynda ýok bolanda. Bu wagt ondan bäri 7 ýyl geçdi. Ben oğlum bilen öýe gelinejemlere ýatymdyk gidäýmisek başga çykýan ýerimiz ýokdy. Ben Hudaýa şükür edip oğlum kimiz gowy ýaşaýar. Eýlim, günüm, ağam, gelinejem sag bolsun, hor eden oklar. Men oğlumy taşlap, işläp bilmem soň her kim aýdan niýen zadyny, orada aýyna pikir pulzat berýärler. Menem oğlumyň kömek pul bar, ona maliyat şeýdip çyk ýaşap ber. Gaty kän adam bile kömek edýär, sag bolsunlar. Maňa özüm üçin ýaşamak gerek däl. Men çağam üçin ýaşajak. Ýöne hiç ene öz çağatynyň ölümini dileýän nädir bolýan? Gynansagam men dileýän. Allah can oğlumyň janyny menkiden öňallýär. Sebäbi men gidäsem oňa mensiz ýaşamak kyn. Men seretişmýär, hiç kimiň seretmejegini bilýän. Men gaýry edýän, çağam mensiz
Ýatybam bilen ok. Bir günem aýra ýatmadyk. Eger birden maňa bir zat bolaýsa, oňa kim seretsin? Gelnejem dagy seredýä bolen, oglum barbyr mensiz oňmaz diýär. Gelnejem janyň özüm ýarawsyz. Allahan, nämeseňem özüň gowsun bilýärsiň diýär. Men aýryşyp gelen gyýjygynyň gyýdy bar diýipdimi? Onum gelnejemiň eline olandy. Gyýdymyz ýal bolup gitdi. Tügeleme durmuşa çykdy. Gowja güni bar, Hudaýa şükür. Ine şeýle gülälek dogan. Meňem aqbalym hakyna aýdyp geçdiňi. Men uly telefon ulanamok, prostoy telefonum bar. Gyýjygymy ýazdyrdym. Sebäbi aqballar sahypaňyzy maňa şo dinledýär. Sağ olun. Dinläriniz üçin minnetdar. Sağ olun.